Mähribanlar toýlar dowam edýär. Hany hemmäňiz ýene bir ýola el çarpmagyňyzy haýyşt edýän. Minnetdar. Geliň indi bolsa gülüşeliň. Ýörite ussat artistlerimizi çagyralyň. Ilkinji nobat kimden başlar mähriban adamlar? Çepbe Myrat Garly kaka. Hany onda hemmäňiz mähribanlar el çarpyň. Çepbe Myrat Garly kaka. Siziň sahnalaryňyza garaşylýar. Taýyn bolsun Ýagşy Myrat. Soňam ýörite Didar, ýaş oglanlar sizem taýyn boluň häzir sahnalar bilen. Mähribanlar, el çarpmasaňyz çykjak gel diýip otyrlar. Hany hemmäňiz el çarpmagyňyzy haýyşt edýän. Çepbe Myrat Garly kaka. Jumada taýyn bolsun, jumada haýyşt etdiler şo. Hello, näme ýylgyryp durdyň? Men saňa bagşy getir diýdimmi? Hä? Alyp geldiňmi? How, howwalaý. Ylla-ullap bitirdim-aý. Tapmadym. Ýa tapdyňmy? Tapdym, tapdym. Tapdyňmy? Nämäňi ýitirdiň? Ökjämi ýitirdim. Ýa bu arada tapdyň dämi? Hawa, hawa, tapdym. Nämäni tapdyň? Bagşy haw häzir gelýär. Ýa men ökjäňi tapdym diýýäňkaň diýip bar-a. Gelip gelmeli-dä wagtynda. Gelýär häzir, geljek diýdi. Bardym häzir, gyssap goýberdim özüm şuňa. Bardym diýýär diňe. Bolmaly bilýäň-ä gelnejeň ýaş toýa bu. Hawa, hawa, ýaş toýa, hawa, gutly Gelse bolsun. geläýmeli-ä, gelen adam gelip gelmeli-dä. Gelen adam gelip gidip dur-da, hawa. Geler, geler gelmeli. Gelermikä kim biler. Oho! Gel, ana geldiler. Waleýkim essalam, saglyk gurgunlykmy? Gel garry. Waleýkim essalam, saglyk. Agşam garaşyp dur. Ha, şeýlemi garaşan bolsaňyz geldim. Hany, hany bir ýylgyr. Gatyrak ýylgyr. Gatyrak ýylgyr, ha? Aý, şu bardy-la yzymdan bir gülek eken-ow özem. Aý, şu bir gülýä, şu bir gülýä. A menem bilýäň-ä ýeketar motorym bar. Hawa, A şoňa ýel berip durdum-da, how. Aý, bir gyssaýa, bir gyssaýa, how. Derrew ýetişmeli, barmaly, ýetiş diýip bir Gyssaýa-da how. Aý menem ýel berip durdum şo ýeketar motora. Aý bärlikgin güwläp gaýtdym ýaňky ýeketar motor bilen. Hawa gel ýolda gelýänmem bir zat kelläme toňk edip degdi-ow. Aý şonuň çagalar tüweleme gaty guduzaý. Daşdygandyr. Ýok how daşdygan. Aý bir uly maşyndan zat. Hawa syçrap kamazdan zat. Ýok how. Şu gaty gyssady ýel berip durkam-ow. A nasos aýyrmagyňy aýdaýypdyryn-a how. Şo aýlanyp-aýlanyp göni maňlaýa düň. Çişipmi? Düňk bolar ýaly zat ýok-laý, çişipmi diýip. Göräý how çiş barmy? Çiş ýog-a bir çala gyzaryp dur. Çiş barmy? Çiş ýok how, çiş ýok o taýda how. Çiş ýok? Näl çiş bar? Çiş ýokmy seret? E çiş ýokmy? Oho meňki içine çişýär how aňry. Içine çişende nähili bolýar? Aý içine çişse bar-a gözüň iki tarapa kakanok hawa. Şu barmaly ýeriňe bar-a dörtburç barmaly bolýar hawa. Aýlanyp. Hawa, aýlanyp barmaly. E, bu ýerde-de bir kruk bar eken-ow, he. Hawa-da, kruk bar. Ýeke motor, ýeke tar motor-da güwläp gelýän, he. Aý, gaty batly gelýärdim-ow. 42-den dagy gelýän-dä-ow. Soň? Toşny seredemok spidometre. 42 ýarym bolmagam mümkin-ow. Gaty gelýän ekeni. Gaty batly gelýärdim. Şu gelşime ýatyryp öwürdim-dä-how. Motory? Hawa, gaty batly gelýärdim-ow. Eý, gaty ýatyran bolaýmasam, motoryň yzky nomury özüme görnüp gitdi-ow, hawa. Toýa gelensoň gowy etdiň, hany bagşy gelmedimi? Bagşy-da men-ow, bagşy-da men, bagşy-da. Ine şu bagşy-ow, Bagşy men ine, bagşy. Näme bagşy bu? Sen bagşymy? Hawa, waý. Hany instrumenti? Instrument gerekkä men aýtýanda geçip gidiberýän hawa. Hawa ýüzugra aýdyp geçip Ýüzugra aýtýan hawa. Ol çalýan zat ýokmy? Ýok, şarpa aýdýar bu. Hawa soň çalybersin onsoň sazanda gelensoň. Onda iýip içäýler konýak zadam. Ýok iýip içmälilaý. Öňünden gys. Awet bar zat. Ýok öňünden gysga bolýar hawa. Soňundan daňa çenli oturybermeli bolýar hawa. Hawa. Bolýar. Hany onda başlabermelimi? Nähili aýdym gerek bolsa aýdybermeli. Aýt aýt aýt. Ýok ýaňy gelnejeň diňle şol bir Doglan gününe şol. Doglan gününe. Boldy gürrüň gutardy. Eý bir kalbasa diýdim-eý şu. Hawa Bir şo aýdyma ýatlatdaý özä. Bir gaýrat et agam. Nähili aýdym gerek bolsa aýdybermeli. Aý şo kalbasa diýen bolsa. Boldy gürrüň gutardy. Nähili aýdym gerek bolsa aýdybermeli. Dil üsti bilenem aýdybilýäňiz, hat üsti bilenem aýdybilýäňiz, çawuş çakgybam bilýäňiz. Aý SMS-jik zadam ugradyp bolýar hawa. Kalbasa barada diý. Wallaw diňe men şo iýmit barada aýtýan hawa. Başlalyň. Kalbasa, mäş, aş, dograma, somsa. Boldy boldy sen kalbasa barada aýtsaň bolýar. Boldy gitdi kalbasa diýdim kalbasa gitdi. Başla göni. Gitdikmi? Göni. Ana gitdik onda. Karaý karaý aw gözler bilen aý aý gözleşmäý şaý ow oýnagaýly. Heý! Aý, aparat ýapdylarmy? Ýok how. Tanyňam-aý, uly adam özüň ony. Näme boldy? Tepeň zadyňam bar-aý. Näme boldy how? Näme o karaý-karaý gözi goýnaşmasy, o näme diýdiň? Kolbasa barada aýtdyk dur-ow gelneje. Ýetip barýadym-da how kolbasa. Näme aglap barýaň, o goýnaşma näme? Eý, be, nähili kolbasa, gaýnadylanmy, kakadylanmy, sarymsaklymy, burçlumy? Nähili kolbasa how? Şu jüýje towukly Ýok how, şol bar-a maňa duşanda şol komerskiden kolbasa alyp durka sataşdym, näme şo barada bolaýmasa? Jüýje, jüýjelerimi aýdaýyn. Kolbasasy barmy? A şo jüýjeden ýasalýan kolbasa-da. Bolýarmy? Aýdyp gör häzir men. Aý gitdik jüýje diýdiň jüýje gitdi. Ananda. Hany. Ajyksaňyz iým bereýin, suwsasaňyz suw bereýin. Aý meniň jüýjelerim, aý meniň jüýjele. Kolbasa bolýan jüýjelerim. Ynha kolbasa jüýjelerim. Taýynjak kolbasaly jüýjelerim. Dursana. Jüýje nirde çykdy şul karada? Ýok, çykmana haky ýok, ketegiň alnynda töňňe goýup gaýtdym men. Jüýje şundan nirdinden çykdy? Öý, öý, näme diýýäň-ow? Näme diýip dursuň-ow sen, bagşa bir göwnüne degýäň-ow. Jüýje nirden geldi o kara? Waý, ýaňy gaýdamyzda aýtýar-a töňňe goýup gaýtdyk-ow. Kalbasa barada aýtýar-ow. Kalbasa, näme kalbasa? Palawa geldi aldarka. Palaw aýdaý. Palaw, kalbasasy barmy? Şo ete derek kalbasa atylan palaw-da. Aýt, Bolýamy? Aýdyp gören indi ýeňňeň dagy eşidip dur-da onuň. Boldy diňle-de şo kalbasa gitdi onda. Kalbasa. Başladykmy? Gitdik onda. Diňe kalbasa. Diňe. Gitdik. Bu palawdyr jan palawdyr bu palawdyr jan palaw bu palaw süýji palawdyr bu palawdyr jan palaw şu palawyň käşirem ýok gylla ýary kalbasa gylla ýary bürünç bolsa gylla ýary kalbasa şu palawyň bürünjem ýok doly gazan kalbasa on gazan kalbasa 20 gazan kalbasa 50 gazan kalbasa 100 gazan kalbasa Dur dogan dur how. Ýene az boldumaý kalbasa Dur-ow bu iki jaý kalbasa boldy-ow onuň. Nätdiňiz-aý? Dükanda kalbasa Näme goýdum barada how. aýtýarsyň sen? Men saňa kalbasa barada aýt diýdim-ow. Eý bärik gel-eý sen. Kalbasa barada aýt. Bärik gel-ow bärik gel. Näme? Bärik gel. Aýdyber gelerin men ýöne eşidip dur. Men seň ed ýüzüňi aýtjak hanow. Şu ýerden tapsaň tapda bara. Şu kalbasa hakda aýdym aýdyp bilýän bagşy bar bolsa getirde daňa çenli diňledi otureý bomy? Men kalbasa hakda aýdym aýdyp bilemok. Oňardyň şony. Bilemok. Oňa Eý gapy. senem bara hy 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 eden bolup gülüp barsaň yzymda. Yzyňa bara müň urup gaýdarsyň eşitdiňmi? Hy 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 eden bolup bara. Taňryýalkasyn agam. Eý. Sag bol agam sag bol. Şägirt alýaňmy? Bolýalaý. Baryny etdim aýagyňy çek. Kalbasa barada aýdym bilenok. Hyýal barada diňlejekmi aýdym? Kalbasa barada. How gel. Aý anha gygyryp dur-ow ýeňňeň-ow. Kalbasa däl-ow ähli derdim sende galdy. Kalba saldyň talaň oglan diýip. Şol aýdyma diýip otyr ol. Bu kalp barada aýtýar. Bu kalp barada senem kalbasa diýip otyrsyň aý. Aý häzir aýtmanda. Bu kalp barada aýdan bagşy kän-ow ana Aly bagşy bar. Hany onda kalp barada aýdan bagşymyz.